Salam, hormatly vatandaşlar. Salamu aleyküm, Sapara. Salam, Halmurat, gurgunmu? Şükür. Özüňizem sağ gurgunmu, Sapara? Ağa şükür, Allah'a şükür. Buyur Halmurat, hizmetinde. Ona näme? Bugünkü temamyza başlaýberelim. Doğru yaşlı, doğru, kendindir. Taýlap almaga tema kan Sapara. Bir topar soralar var. Görüjüler tarapyndan sana berilen soralar var, maňa berilen soralar var, bilelikde berilen soralar var. Yani şol sana berilen soradan başlasak, özüň saýlap al, haýsy soraga jogap bermekçi bolsaň, şo bilen başlaýberelim. Doğru, doğru Halmurat bay. Buyur Halmurat. Sen şol görýän Sapara bir topar adam sorak berýär, men bilemem. O soraga şuň jogap bermek wajyp mı? Ya wajyp dälmi? Onu özüňiz çözersiňiz. Şol adamlary gyzyklandyrýanda şol 2002-nji ýylyň 25-nji noýabryna şol Niýasyň janyna hamana kassedildi diýilen habardan soň şol tutlukda Saparaga siz gatnaşdyňyz, siziň rolüňiz näme? Ya Şeyh Muratov barady, Şeyh Muratov barady. Şol umumy şol ýagdaýlar barady. Sapara habar berýär, ya görüň berýär. Menden emeden haýyş bar, sizde ýazylan ýeri bar. Ol maňa ýemede ýa-ni şahsy ýazyşykda da agzap geçen adamlar var. Şoň üçin ulokan we agyr meselede Saparaga. Esasanam siz üçin eger wajyp diýseňiz onu gozgalyp meselen ýok, wagty däl, entek ýer diýseňiz onu da siz hakly. Yok, bu iri yok Halmurat. Yankı birinciden gözün yüzün del. Sana ullokan Tanrı alkatnay diyen şu sorağı 18 yıllar bana yüz verip bilen iyileşimde yok da. İçinde de aslında da yankı 25. noyabrda bolun da o tarihi vaka onu bolmadı deyip inkar edecek adam yok. Sen içinde mi dediysen ben içindedim. Yönü bu soru bana verilmeyenin etaat sebebi var. Biz ne 18 yıl dine resmi tarafın demetini dinlek gellikte. Şolun veren malumatlarına göre şolun interpretasyasına göre halka yetirişem, dünya cemiyetine yetirişem, dine bir taraflayın, resmi taraftan. Bunu hiçbiri senin alak bir şey torap demetmedi. O resmi emeğinlemedi, tarih olup kalıyor da. Bana bu soru verilmeyenin sebebim son resmi ýagdaýynyň tarih bolup galmagyny isleýän adamlar kän bolmalylar. Düşünüpmi, düşünmänmi? Bu hakykatdan bolanda ýöne bu resmi döwletiň berşiýalak däl. Düýünden näl? Şol näme deýin? Ne dine görsen şu wagt şu demelere şaýatlyk edip biljek adamlar resmi tarapdan, döwlet tarapdan diýirem ýok diýseňem bolýar. Näde bu özü ýok böyle sellem. Hakgurun. Can Penatova, Akmurat Recep o ýok ölü. Ben bilişimçe, bilmedim. Diýir bolmagy mümkin, onun ýöne sahnada yok da. Yok, ol adamları yaşatmayalım. Onun KGB'nin başlığı vardı, Nazarov, Muhammed Nazarov. O yok. Onun prokuror vardı, Ağtak Kıyışık daýlamyz vardı. Nämedir o adı?
Atacanova. Hava. O takına da yok. Ve başka da bilmeyenlerden vardır. Olurum takına da gördüyenlerdir. Bunu Türkmenistan'na Bolonya'dayı şolar biliyede. Yine bunu bilmeli neme şu birinci Harvard Üniversitesi'ne yayradan bir oğlun var. Yankı nemen pres sekretari Nihat'ın Serdar Durdiyev diyorlar. Hava bileyim, so doğru bardı. Oğlunun 20 bölümü dümünü bilem o. Oğlun yönü çok bir şayet. Yankı 25. noyabrı hakikaten biz tayinledik. Onun hiç yemesi yok. Onu gidilen görülür dağdan değil. Sol abala aşan oldu. Bugün Türkmen iki nesilini yitirmedi. Yankı yararlı, rahatlı o senaryoları o tarafın senaryo. Bizim yankı kerçatar yalak yayımı yoktu. O arada gururumum yoktu, hiç var. Onun bu da 25. noyabrda başlamalım derdi. Sebebi halkı 40-50 bin 60-70 bin halkı köçe çıkarmak için bu 2 ayın 3 ayın içinde golyanat derler. Yani öğün görüp oturuyorsun şu an. Doğru sapara. He? Katı doğru sapara. Onun için bir de veriyen doğru, o veriyen taraf kim oldu? Yani devlet taraftan oldu. İlki Çotay'dakılara vermeli. Yani iyice aldı. Ne bu o tarafı? Ben Bariti şahsi şeyle başından tanıyanlar. Bariti kakati maskalası bilen otnaşıklık atnaşıkta. Kakalamız dost. Onların bizim maskalamız tanıyan. Bizim tanıyan. Bizim kim değil? Bağsağı bile. Bağsağı bile. Bağsağı demek ikisi dost. Orada biz bir kardeşim diye alak katken geliyette. O tağalımızın nemelik benim derdi. Yani oğulları bilen kullokan katnaşımız yoktu. Bizim bir en ulu nebemiz vardı onun aman şu neme Kostya bilen yaşlar onun bir yerlerde bilişleptirler tanışıyorlar şeyler. Kalanını ben Barifi şeyle yine bir Türkiye'de yarım saat ya bir saattir, 2 saattir duştuk da. Tanıyat dememiz şu. Ne yakından demet tanıyat demeye şunun alak dememiz var da. O bir saatın içinden neyme uğurlaşıp oluyor. O da atları adamdan öldür düşünendir. Barit bilen ben 19. noyabrda Türkiye'de doğuştuk İstanbul'da. Onun kendi haiş ettiler, türlü kanallar bilen ben Barit bilen doğuşuz. Gürleş, o da gürleşmek itliye. İlk bile onun ben telefonda gürleştirdiler de. Onun telefonda gürleşip doğuşuz debettik de. Ben 20 sene mi 19'da mı şu at dağıtadın bile mi yoktan o da noyabr ayları. Vardık, doğuştuk, gürleştik. O lokan gurrun yok, ondan yani maskala bir tanap görün adam
Tapar deydi sana anan yan deydi. Koşulş deydi. Halk deydi. Koça çıkmasa deydi. Bolurok deydi. Ben onu realak resursun yok. Maşkalarını tanıyan seviyorum. Maşkala olup çıksanız meydanını olup bilen bir yerde. Gürleştik, anlayan oldum, benim sana anlayan neydim. O da bana anan neydi. Ben yanlışlıklarımı hem becerim bilen öldüm. Yankı nemen kapana oyun peynirin vaatlayının onu da düşündüm deydi. Yani paragat yoluyla bırak edecek olduk. Olur yalak değerliydi. Bol boda gatır elbet oluyor deydi. Düşünen dip krediyen dip onun şeyle uğraştık bir de o nemeni. O yankı zanla kastetmek ya yara beyleki hiç rat yok. Başla Murat bu telefonu. İyi de durdu Murat telefonların biri. Duran yerin ene sol Baris Şeyh Murat bilen Türkiye'de doğuştunuz, son gürleştiniz. Ol ayet öz ýagdaýyny ya kemçilik bilen bilýän, ol ayet size ondan ýany size aýtdyň, onda size ondan ýany sol taýda gürleşdik, son iýdi, nahil boldy, onu özüňiz dowam etdirler. Ya ben Paris'i akıllı, uromoçu, analiz edip bilen, o yakı Türkmenistan'ın içi değil, daşı bilen analiz edip bilen adamlarını yol göz getirdim. Okuyu soğudu, bilgisi yeterlik. Bizden has neme giyiniş, dünya arayışı var, o da görüntüdür. Onun harizması var. Bizimkiden hem yok orada harizması, görüntü, kurumçuluğu, nemesi. Ana gürleşip onun ben Fransa'nın bilen Fransa'da doğuştuk. Ben bir tane projektimiz vardı. Şoňulen emediýädik. Şimkent'in Paýta Zawodynyň direktörü bilen ýa-da Rigada Paýta sklady barda. Şoň direktörü bilen üç ol duruşýardy. Men şu wagt näme projekt edip gördüm. Ýadyma düşýän orada şu wagtlar Karowy 5 tığır nemeligi. Şoňa men ýöritek Kambikorun reseptini taýinlap 21-ne nemede Şweýtsiýa o gojaluk ministrligine briefing bermediler. Çimkent'te bir ösümlük var. Pintiliğinin Asnovası nemesi, esası. Pintiliğini şu bitkiden ediyor. O da yine Çimkent'te var. Ondan Latin Amerika'da yine de bir yerlerde var da. Şonu yankı parta çıkmayan şurotunu kartan. Şurotlu protein var. Gerekli atlan hemmedi var da. O da pintilin. Yani sığırlan keselinin esas nemelerinin sebeplerin birinciden yani gımo diye de yani
Gene modifitsiir bunu. Şonu ulandan toňlar bolýar diýip şolar ýala hekaýeleri var da. Ya alımdan. Şurot doğal bitki, ya penicillinum doğal bitki. Ondan toňudan zatlaň den demesinde staýda etlerini ýyka görýänsiň, penicillinin ýyky gelýändir. O kol edýärler da şu penicillin demedi. O bolda iýim bilen berilýär da. Şolar ýala proýektimiz bardy, onu tapykladyk, demetdik. Ondan şu etdi. Şoň briefingini berdi, aýyň 20-ine. Ondan bir atelde yatıp ertesi poyda minip ben umydy ýaşadym. Ýa-da kolumdan 950 kilometr bu doktor. Burun poyda ýöremelle. Bilýän nerede ýaşaýanmyş da bu tapara. 20 ondan 22-sine veya 23-sine öýe bardym. Burun ikinji gün ýerden turamda ýa internet açdym bolyn. Saat 8-dir 9-dur da. Ayna Niyaz we Pakuşeni bolupdyr. Näme diýip şolar ýala nemeni eşitdim. Onun bir teretden ben adım var. İlki Serdar Durduýowyň beren nemesinde Şeyh Murad'ın adı yok, ben adım geçedi. Yani promoçu. Sen promoçu kökmün. O promoçu yokumunda. Doğru. Bir saat, 2 saat geçmeyken dumlu duştan telefon geldi. İsrail'den telefon ettiler de. Yani Racistan'dan veya televizyon Moskva'dan, Fransa'dan, yeni verden, her yerden. Yani öyüm yankı Leyli'nin smolnüsü alap kollu da. Doğru. Ödüm saat 9-10'dur yerden. Onun Türkmenistan bilen 2 saat, ben fikrimce 2 saat, 3 saatin tapavut var da. 3 saat. Oo. Ka halatta olar saatyn ütkütü 4 saat. Oo. Benim ör wökden ne olary alap bizim tek taýlygymy da ýok. Ya bariýyň o taýy ýetmesi o ben öýe ýetmem wagt alýarda. Ondan ör wökden gelip gene bir sagatdan soň ejem jaňat. Diýdi doğonluň ýygnadylar diýdi, garnaşlarymyzy 100 adam awlaýan ýygnadylar diýdi. Näme bolaryny bilemzok, bolyn ne. Onun öýleden soň ýam saat 6-7'dir de. 100 adam awlaýan ýygnatdylar. Şäher boýunça. Ya da Respublika boýunça. Ay şu Respublika boýunçadyr da. Hemme de Aşgabatda bolup geçen waka. Benim tank näme deni şöyle ýalyp derler. Deme hekaye şeydik başladı. Yani son analiz ediyet neme diyet abi yankı resmi neme bizden taýinligi has gowurun bolmaly. Bizden tawo taýda yankı yüzläp müňläp 100 müňe çen adam çykmalar köçe. O şo zatlaryň taýinleriň üstünde işlenýärdi. O klimaga we beýlekler we bariýyň bir haýyş edýäni sen biziň ýanymyzdadyňy bildirseň ýetýär adamlar diňe şoňa garaşýar. Diýip demekdi de. O sen biz bilen bolsaň beýleklerim hem bejet goşulşýar. O men ondan siz bilen diýip boly demetdim, anlardım. O da beni anlardı, arada neme yok.
Şundan iyi de analiz edip gör. Yani bu adamını yarım bunun içinde ağıtlarını tespit edip yığınama mümkünçülüğü var mı ne? Birinci soru da. Ne hakiki sorak şunu. Ha? Birinci durum. Demek öňüne taýýarlanan ssenari da. Olan kimlerdiğini ilk bilmeli şeyler. Hak görüm. Yani bizim başkalarımızın nemetinden 100 adamın yığınacak bolsaňam. Olan her bir yerde. Onu özüm tanımayanlarım var arasında bir yani 5 yılın 10 yılın bir tapır uğrayan o mide yaşadı bilmeyenim var. Çoğları için yığın yaptırırlar da. Ben neme diyen nemem bari Açırtov bilen dost. Onu inkar ediyen adam yok da. Dost olan biz işten ayrılamızda da bari demen ya Açırtov tarafından adamlardan olmalılar. Biz bilen nemesi yok, hiç kontak yok bari. Yani hiç bari bilen yüzde buluşan yerim yok, görüşen yerim yok, yerleşip talamlaşan yerim yok da. Yani şu ministerstvede işleyenini bilen, başka ben ulokan bilen demem yok da. Yani yığınaklarda, dağıtlarda daşından şeyle görülüyor, olur demem. Yakın tanışlık bilmeye yeterliklerle. Ne şunu sonuna seyretip görsün ne yenen kim neticede hem mollu diysen yenen itere Makarov şeyler mi? Owa. Makarov diyme Açırtov diyme. Oňa markasyny açyrt oldu. Ne yankı barisin tarafından tutup bilýärdi. Eyle tarafım demek bilýärdi. Owa. Ne şol barisin mınançan olmalı. Dosta. Rohat Moskvada işleyaptı. Türkmen pasportosunda hem bilem okul. Doğru. Ne bu demesi şeylerek o indi yani bulun tüyütleri atıkları başlattı. Bu topor Çeçen var. Bir sapara bir manustada ara bir düşünkürlük geliyor. Da şol demek şol Niyazov'un hökümetinin sizin karşınızda yönkan yankı yararlı çalış bolly näme bolly demek bilen hemmesi pastanovka bilen hemmesi bolmadıklardır. Bu zatlar sizin yönkölen. Bu kayıtkı vaktın içinde bolması mümkün nerede? Doğru. Onu aydı verin yakışıklı Çeçenliydiniz zattıydınız. Ya burada por eli yaralı Çeçen vadiydiler. Onu Türkler vadiydiler. Hangi olur? Son ne türmeye girdiler, ne tüyü edildiler, ne atlar tutuldu. He? Hak görür. Öyle senaryo ne yankı şu nemen ömüne bir kama verildi diye de o kamadan baklimagan kamadı. Divayetler da şey diyorlardı on kimin dediği bilemi yoktu. Çok çatırıktaki öyüm kuartiri ben 3. tarzında ben kuartiri almadım ben yaşadım da. De kıyıl bir yaşadım da. Daha doğrusu. Maral. Ne bizim çatırımızda bizim maşimiz bile. Böyle o oturup planlaştırıptırlar o sapara. Hem de daha da iklim falan üstüne atmak için. Ondan yani bari men öyümde yankı saparte yiyip bilen duşuşya, akmrat kabul bilen duşuşya, yine o hemen yankı sekreter neme vardı.
Rahmanov mu, Rahimov mu? O Kompartiyan sekreteri. O. On bilen Serdar Rahimov. Serdar Rahimov. O Serdar Rahimov. Onun parlamentin başlığı vardı. Adına Tağan Haliyev. Tağan Haliyev bilen hemme cehni ben öyümde duruşuyor. Yani karşıda ben öyüm var da. Ben öyüme çağırıp o şey ondan Soňsol yeme bağışla tapara, soňsol Niyazyn buldozerle tekiden öý barada gurulmy diýär. yok, onu bilmedim o nämedenlerini on tekilen derdirler tevabi o karşıda meme Şanghay'ın içinde gidecek bir ploncay ortayda. Ha yok, men beýle köýüňiz, uluýuňyz gözüm. Yo, uloy bilemok nämedenlerini onlar habarım yok. Aýdy barın tapara. Yine hikaye şeylere hakiki nemeti o Paris otayda olur bilen duşuştur mu? Duşuşmadır mı? Ben resmi nemetini veriyenle. Onun Paris otay yankı gitse bizi bilen gitmeli. Ya bize aitmalı. Başlayacak nemetini, vaadini. O bizim ulu yalnızlık koyuların yerimiz birinciden yankı doğutlığın içinde şuları yalak dönüklük edecek diyen fikir yokluğunun bula bir demede ana bari açıktığın doğusu da on bilen duşondan bilýän ýöne näme gurrun eden bilemok. Ýöne näme gaz barada gurrun etdiler men ýok diýdim diýen demedini eşitdim men. Ýok, beýle zat bolmaz. O Leningraddaki bolan duşşy gözüňe tutýar. Bilmedim diýdi olup niýede duşşony ýöne şol ort nemeleri bilen duşşon bolmalylar. Tay şeyler hakkı diye ne bundan netice çıkardan o bir tayinlik koruyadık onu gıdlap durumda 100 bin oraya halk çıkmadı şehrin için. Şeyden ama orada yeterlikti. Abi bir 50 bin 60 bin Türkmenistan için köçe çıktı halk yolunda hiç tat durası yok. Prezidentler kaçıp gitmedi. Ne şu bahane bilen Türkmenistan'ın intelektüel potansiyelinin hemmecinin bir yerik yığınıp son yok ettiler de. Onu yok, intelektüel potansiyelini yok eden son kalan sürü olup kalıyor da. Ne 30 yıl, 25 yılla ondan son 18 yılla edilen dağıtlarına fakt görüntü da. İki nesil layıklı. Devleti çökürdüler. İkinci yanlışlığımız biz biraz gizlettik bu dağıtları. Bunu katı açık etmeli. O etmemesini yetişen adamlar hem de gizledilya diyen düşünce da şimdi şu atlar gözümüz açılıp bu dağıtları katı açık etmeliler. Gizletten ne şular yalak senaryolar bilen yöngal yalarda. Köpçülük insanı bulan adamlar her yerde bolmalılar. Ne hakiki. Demen taktikan katı doğru. Ondan şan adamlarını bilen demetmeli. Ödüm açık. Şu aydı çıkın yalak, nemesin yalak. Bu da atları açık etmeli.
Ne 50 bin, 60 bin köçe çıkanına yeri varna devlet ağdadı. Sellem. Hak görürüm da para. O demede Kırgızistan'da bir sapar oldu. Halk doların 100 mindən 50 mindən kârını elde halk. Akayıp kaçık gitti. Yani bizim bana barihim köp yerlerine demedir barıqıt revolüsiya dik geçendi. Yani aranjı revolüsiya o da vaatlar yoktu da. O şu barıqıt revolüsiya diyen nemen terminin özü barihten çıktı da şu. Sovet demesine. O bizim yara bu arada yani o bayvik bu arada yeni soru yalak neme bu arada ne gurrun ollu ne mümkünçülükümüz var bizim yayım yok ya yayım yok da ne bolon da şeylere hak bollu Valmurat. Son ondan beni 3-4 günden son neme çağırdı. Anna Dinle Dışarı İşler Minister şu etti. Ol öldürülen pakı. Oo, şu öyle. Onun bardım priyomlusunu. Burada bir adam yığınanıktır. Ağadı verildi, nemesi verildi. Onu gurrun ettik. Yani Türkmenistan'ın yağdayın doğrudular. Bilişimden gurrun verdim. Son ondan eyleklerden çıkmasını haiş etti. Emmece çıktı. Menni diye yaka oyun deyip ondan menülen bile uğraştı da. Yüzüydü. Ondan dedi, tapar dedi. Bana dedi, dine doğruyu aytmalıydı. Yani bu dedi. Korkmadı. Kulihat, ben korkumok dedi. Dedim, yerleri şu işi etmeli olsa dedim, men etmeliydim. Şu işi bir yeri edip bilen, bir yerleri edip bilen ama olsa olan bir men dedim. Ödüm bir minut dedim, mümkünçülüğüm olsa dedim. Şunu yokman ben edecek dedim. Yani yolundan aydan dedim. Bulon tespiden dedim, doğru dedim. Cevabı, objekti doğru verildiler dedim. Şunu edecek, edip bilecek adamdan biri men. Yani ben mümkünçülüğüm yok dedim. Tokoyda türnüydüm. O vakit böyle internette lokan neme değildi de. Yok. Atlayın vuruluş bolun yoktu hiç nemeler yok. Tokoyda tür gözmem dedim. 100% izolir bunu dedim. Sizin tepoğunuzun dedim. Yanımda bilmelim. Tamam. Ondan Usta düşünürün son sepo diyani yemme Sovyetya devletinin gizliğin kulluğu. Bizim son bizim KGB'miz yani. onu dedim bilen dedi. Ne bizim elimizde dedi. Sen vardı dedi 100% dedi alimin varlığını bilet dedi. Ya yatan atelin dağıtatı o poyun biledi tamalodun biledi o yani gemede geçiren briefinin hem mecetinin dedi bizde dataları vardı. Telefonla gürlerle. O telefonla uğraşırlar. Hem dememiz var dedi. Ben dedi biz dedi başka bir nemem kudretun var mı kan deyip soruyan dedi. Onun yankı diyen baydan son dedi senden burada kayış dedi. Bunu dedi başka hiç yerde aytma dedi senden kayış eden dedi. Doğru dedi. Onu gurleşimi de yalak şunu ne sana birinci de parayı borçsun ben. Doğru sapara. Bizatlar 18 yılda birinci gezek menin emesti otursun. Ben onun için dedim ben bu atlardan dedim yok ben edem yok.
demedim yok deyip olur yalak demem yok deyip. Men mümkünçülüğüm oldu bir mündem duracak geldi. Deme eyle de durdun dedi. Yönü mümkünçülüğüm yok. Üstad bir zat ýatladyn men görüjülere. Men bilýän şo döwürsiň eden çykyşyny. Maňa bir açyp berseler men şuun barýan Türkmenistana şolara jogap bermäge diýen zadyňyzdan bardy. Yok Ýöne näme şol son bunu yankı Türkmen tarafı ayla uğradı, nebedi uğradı. tapara. Ya Maňa da telefon we arasyny aýdyp berseniz böldüm. Ýanky ýerini aýdyp berseniz. ben tayin dedim deme yani Türkmenistan'a barmala. Şu at oldu, şu un oldu. Onu da yazdım deme yani bulum Daşary işler ministerlerini de emmece notarialini zaverinde hatlar bilen uğradı. Türkmenistan kabul edip bilmedi, bular arkamda durup bilmedi. Garaz hiç kime kan demedi kellaları gereken deyip düşündüm de. Ya, yağdaylar demedi şeylere bu senaryo onu etmeyecek varlık deyip dememiz yok. Geçecek. Yönü yararlı eyleki beyleki demedel iki palatalı parlament devlet olmalığına bari filan kan uğraştık o zatları telefonla yazışıp demedişip. Hiç kim senem menem prezident olma demesinden bana çekiliyer. O 6 ay birinci deme bolyança, saylo bolyança deyip birek usulları yalak sözüm verdim. Ne ben prezident olma davamız şu adam yok da. Yani o da bu gidişatın yirek var yanını görüyor. Benim görüyen o variyetin kimdiğinem, nemedenlerinem onun bilyen biz geçeni geçti bileli. O halk için şunu undolu değişti. İş şeylere kalmırat. Doğru sapara. Zatlar bir gata ağır gururlar da anlarsın lokan tragediya alıp geldi. Hem halkımızı, hem maşgalaňyzy, hem beýleki adamlary. Ine ol hökümet şol oyunu ýöreýte gurnap, ýeňseden oýnap, gurnan oyunu bolmaly, şo haramzada açyp şoň niýaz bilen belelikde eden. Kime gerek oň janyna kas eder ýa. Ol jogap berse ýeter halkyň. Hem onu ýok etmek kime gerek? Ýok ediljek bolsa şol 2002-nji ýyla sellem ýok eder da adamlar. Gep onna der, gep onun arkasında duran güýçlerde ýa şol açyp şoň alyp barany kadr siýasatyny ýa kadrlar ýok etmek siýasatyny has takyr. Men bilýän siziň maşgalaňyzdan diňe 18 hojalygy ýumurdur şo taýda. Ol 100 adam ýolanyz bolsa 18 hojalyk oň içinde näçe adam ýaşaýar. Edi bilen netde bular. Siz entägem aýdan da hiçda diýýär. Men öz bilýän adam aýtmak borcum bar da şo. Sözüm görýän onu başlyp bunu yankı halka göz etmek için şu korkuyunu, şu hakkı korkuyunu tanımak için edilen zat da. Bu nädiğinden bilýärler, şoň üçin birini araşdyrdylar. Şu atçolong hiçbir yok. Yankı ak bir adam yoktur. Recep KGB'nin başına aksam yoktur. Muhammed Nazarov'un Açırsoğun kadri. Owa.
ol öňkü kamtamoli işgärde, ol açyrçoň kamtamoli işläp şo taýdan öňkü kamtamolary ýanyna çekdi. Şol Sanly Habibullah Durdyýew başda. Hemmesi kamtamolun çykan. Onu bu Atajanovalar var. Yani Hawa. Olar näme üçin ýok edilýär? Şaýat. Sebäbi ssenariýany bilýändirler. Ýoksam Barisi bara, Barisi ýoksam Valeri Açyrçow halas edämeli ýaly. Elmedam Baris şonu gollap geldi. Şol başda indi men ştaýt aýdym, görüjilerimde düşnükli bolar ýaly. SSR ýykylyny 92-nji ýylda ine Türkmeniň öz intelligensiýasy ýa Türkmenistan şol demokratik ýolla türkmençilik bilen bileşdirip alyp gitjek adamlar bardy. Türkmen düzgününe zäp desturymyza laýyklykda bir watan söýüjülük duýgusyny. Ine paýda gelmeredip şu gruppa ýol başlaýdy, şu akyma hem bir ýanky Nevit gaz ministri Nazar Toýlyş söýün. Men öz bilýärdim, şo döwür. Şolaň ikisinem Açyrçow ýydy-de. Açyrçow da kömek eden şo döwür gynanaýly, begeneýly hany Baris Şyhmuradov. Bizde ýok edenem Baris Şyhmuradowda, talap edenem şo. Ýöne biz şo zatlary üstünden geçdik, täk ol halk üçin şu ýerde men durjak, men etjek diýen sözüne ynanyldy. Ýöne o diýenem bolmady. Ine ondan sonra da 2002-nji ýyldan bäri seredik. Ine özüňiz aýdyp iki nesili şo misalyny şo adamlar cezalandyran üçin göz edip, ine esasanam şo ykly inflamasyny göz edip şol hökümet cezalandyryp ine halkyň gözüniň oduny aldy. Ene näme wah edip adam şuna şerli bar sizinkiler bilen salamlaşýar? Ýok. Ol ojağa yumrukka alyp diýdi, tribuna çykar, şular daşlap öldürmeliýän men öz gulagym bilen esdip gözüm bilen gördüm. Ine biziň hem halk bolşunmy şoňa. Ýör ulakan tragediýa sapara. Tragediýa kemi ýok, Halmurat. Ýöne ýanky halkyň öňüne çykyp ağlap oturma da gelişikler. Onun için o zatları biz nemedem yok. Orada sorulmasa özüne akrajak galak olup nemet görmedi. Nemedel. Menden ne daşında ne içinde şu toruğu berip bilen adam yok. Onun sebebi tarihte şu resmi nemeti kalsın diýilen fikir bolmaly. Ya o fikir ýok bolsa da onda beyinleri jüýje beyin bolmaly. Bundan başka men ulokan yorumum ýok bu. Zatlara düşünmeýän, demetmeýän. Şo zat amala aşan bolsa iki nesilimiz halat bolar. Bu betbaçylygy hiç düşmesi mümkün değil. Biz şo zatları şo wagt bilip ortaya çıktık. Biz o wezipesi üçin, nemet üçin näl, wezipe bize gerek bolan bolsa, biz şo wagt işläp ýördik. Bizim elimizde hemme ferişte bar. Niýady bu da 2 sagatyň içinde enetinden dogmadyk gala etip bilýär. Şol ýalap güýje resursa yedik biz. Ýöne bizim kellemizde olar ýalaklar ýok, hiç var. Onu ben Açyrçowyň personal apanenti elimde ama ben apanentim Açyrçow bolup geçdi. Ben karşıda onun gurlenlemelerini bilýän-de Türkmeniň içinde ne interesli bir adam çıkıptır diýen ýalara edip nemedi. Olaň öňden bäri awrajak bolup öğrenmeleri. Men olaň ýanky bizde Miravoy Bank IMF'in nemeti var da представители Türkmenistan'da. Şol Bagşağam öýüniň bir böleginde kwartirant şo kireliyette. O Bagşağam bilen käte 100 gram şerler.
Günden gurrun veriyediler o yankı artıkları tercüme etti. Aşağı İngilizcen bile nokta. O şu bana bir tapar vardım onu kakam bilen pilot yür. Onun bir kağıt örközdü de. Yakıbı. Biz yankı paltani daşarık satıp pulunu devletin içine getirmeyemişik. Yani fayda geldi meret, bu ediyen dağıtları diyen yalar edip. Şol oraya sağa solu şeyler informasyon. O da yankı açırtoğun yankı faaliyete cevap veriyetti. Çok bornada kanan. Hava. O şolun yapıp veriyen nemeleri de. O biz bir ulu yankı narodny masштабтагы oğruyalak, şoloruyalak deme iyimiz. Onu ben düşünürdüm bu dedim açırtov için şeyledir diye. Dedim bu kurulup görülen zavutlar, fabrikler muht kurulayan dedim. Ya, devlete başka yerden neme geliyor. No, dedi bize dedi afisal ne dedi ne kağıt olu öyle. Ola adamın devletimize yetirildi yani halkımıza yine de 50 yıl yük olacak şunu ayırlayanı da şu duman halkımızın başına. Yol yankı neme varihin tarafına da geçip biliyordum. Yani o satma yok ben neler. Olun yönü bir yerlerde neme ateş İtera kampanyası vardı ikarada. O düştük duran pulu var her gün. Ne anlasın on bari? Ulu pul var yerde şuraya alak oyun oluyor olmalı. O ama kızıl görse Hıdır alırdı para Türkmen'in sözü. Ne bilem son. Bilem son sapara. Ana itera şu anda kendi devletin doğasıdır. Bir de devletin düşmanı. O iteranı adını tersine harplerini yazmanı areti. O Türkmen samsık görüvediliyan oyun. O kuş kelle de onu kabul ediyor yani it yılgırsın. Ne? Bolyan zat son sapara. Almırat biz yanlışlıklardan netice çıkarmalı. Birinciden bu revolüsyon bolcağı, adarışın bolcağı gumansızdır. Devleti bunun eline verip olmuyor. Şoň üçin halk orta çıkmalılar. 100 bin, 50 bin, 60 bin halk meydana çıktı. Şulon bir minut durmana diýagda ýokdur. Halktan diňe şo gerekdir. Hemme revolüsiýonlar halk bilen edilýändir. Buňa başyny elmidama inteligensiýa çekýändir. O inteligensiýa diýdiğimiz kelle şlapaly, goýny astukly adam däldir. Düşünjesi bar adama inteligent diýendir. Ne sen artyklan o nemeden kıýdylan okap görendir. 5-6-njy klasda. Şolar inteligentdir, biziň inteligensiýamyzdan. Sebäbi däde bu näme diýip sorap bilýändirler. Näme bu eýle dälden beýle diýendirler. Analiz edip bilýändirler. Doğru. Her gastuk geyen ya eline diplomalan taçını oyan inteligent däldir. Şoň üçin bu da atlan başyny elmide ama şo çekendir o dekabritlerden bäri. Yankı ortluk dekabritlerine bilýän. Bilýän. Soraň hem beje baý adamlar abi. O. Guruply baý adamlar. O Kubada revolüsiýadan Fidel Castro doğanın olunum sarsmaz baýyň şagylara olur. Sol rejimiň garşysyna gidip halka bir zat bolsun köçe çykyp. Men olunum taryhyny okap. Ne halk düşünmedi bu demeni şoň üçin bular bunu gaty çalt etdiler. Yankı bizim yankı etkerimizde de beyleklerine de yankı
dünya arayışları minimum nol o köpte kököçü yankı kökü görünürde yani pul için yani ecelerini ortaya çıkaracakları madde Türkmen'in şu an. Ondan sonra yemeden peydalanıp eden işleri ne Türkmen'i İsledik yaka Türkmen'in değil. Hayzi milletin nemesi oldu da çok bir 3-4% intellektual potansiyeli vardır. Ondan kendindir. Şonu yok etsen kalan türüdür. Şu millet yok olup gitmelidir. O yaka Türkmenistan için değişirlerdir. İslendik millet için değişirler. Oğum sahanı kendi olayanlardır. 4-5% olayandır. Şonsunu yok edip bildin mi? Onun kalanı kullur. Türüdür. İksan diktatör yok ettim de hani bütün halkın naybası adamlarını. Ölümlü, bilimli, anırdan gelen, nesil liderlik gelen maskaralar, halal süydemeler, hemmizin kökü damarlarını kırıp taşladı. Bir adam vah etmedi, halkın düşünmedi bu zatları. Şimdi bugün kur görüp oturuyor halk, şimdi bir Samsun edip oturan oyunu. Şimdi ne edip şu taydan çıkalığı gözü Şoňa da şükür. Olam çıkalığı gözüyanım yurtun daşına çıkarlar. Şol Türkiye devletini görýän näýle bolsa o taýdyň demokratiýasy Türkmenistanyň 10-sy 100-sy ýokarda durdy. Şu taýda adamlar ilim alyp bilim alyp ýaşa devletiň şu yurdun düzgünligi tertibini görüp ondan şu zatlardan biraz kellesi durulan pikir edip başlayalı. Devlet ya yurt barady. Ya ine Orsiýetde, Ukrainada, Ýewropada okap beren ýaşlarymyz var. Olaryň bile wagty eger şol döwlet dargasa, onda bulary watan aljak geldi. Türkmen hep at tutarlyk döwlet ýokdur. Başga. Hani otylara bir öýlek bir topok bolup ilerki Türkmenlerimiz Eýrany ya Owganystany ya hani genen bir döwletlerde Siriýa diýdi, Irak diýdi. Ya hani şolaň döwleti var. Ýok. Olar bilýän bir beýlek milletleriň döwletleriň arasynda bir bölüş bir çogdam Türkmen bolýar. Hatta ene diline yazıp pozuwan bilen aklar Türkmençe mektep beremiyor. Bizim şoňa baryat. Yok deme Halmurat ine şu at 3 milyonu taşında da ana şolar beýleki milletlerin içinde erer gider. Ya hakykatyn taklasalar o çağalar öýlenir, çağalar bolar, tuğalar bolar, o medeniýetine emedip erek gitmeliler. Näme gerek daşdan göz yapany men öýdüňde şular ýaly. Olýan zatlar. Assimilasiýa geçip durdy. Bu erek giden millet ýeke bizler neçe milletler erek gitti, imperiyalar dargady. Biz ýöne entegam may var milleti diýretmek üçin öz namysymy nemetmek üçin halk bir 100 000 adam ağlap oturandan köçe çıkıp bildi bir gün. Gayratı çatıp. Şu atlardan diniye. Ne şunu edip bilmesinler, şuları yalaklarda hiç vakit kellelerine, hükmetinde akılından geçirmesinler deyip ne bulun cellatlığım, ceza nimetlerim hem bedadı şonun yankı halka göz etmek için. Bizde fikri edip bilen inteligensiya da yok. O daşında da demeler değil. Yankı şunu yönü analiz eden dedi. Yankı men aytmamda da yönü analiz edip bolýar. Bir gün yönü 100 adamın adyny kimdigini bilmek kıyın, adresini tespit etmek kıyın. Näýle huzurlu gayratly döwlet bolandyr. O müň adamyny ilkulak o müň kimdigini bilmek gerek. Ol ýöne yankı anlady işler bu zatlar. Soňra hani şu tüpeňli çeçenler nirde diýip soraýan barmy? Yok, hiç kim sorana kim soracak onu? Yok da adı nereden tapacak? O tapıra.
Yo, Türkmenistan'ın içinde işlep gören Türk işgärler hep. O Çeçenen bolda badır. Olon hayti birini üýşürip demeden de bolon oksoň obdargatyp goýberdim. Men 18 ýyl seyredip görün, ýa beýleklen analizini seyredýän demedýän bolun ýöne. Şol ýalak ýöne elementarny nemäni kellesinden aýlajak bolýan watandaşma, iýleşme hiç duş gelmedi de. Var sen o deme zatlarını bilme, yani gizli edilen zat, biz köp zatı gizli ettik de. O gizli etmeli şeyler düşünüyorduk de, bizim o düşüncemizden torunlarlar. O yönü şu zatlara bir yönü yüzle seyreden de hem de görüp durur. Men o bolmadı adamlar yankı 28 noyabr bolmadı diýerdi düşünceleri vardı. Andı sonun kaça duryandır. Yok. Men mümkünçülüğüm oldu. Ben ekranda değil. Men taklap görün, hukukçuluğumu seyredip görün. Devletin Daşary işler ministrini o telefon nemede kaptanımızda oturuyor. Vekili. Şolary aýdyp bilýän ben yankı mümkünçülüğüm olsa bir unem duracak gel. 2 minutum diýerler. Ebi etmeli adamım. İki tane olsa biri men. Edip bilecek adamım olsa bir näçe şoň biri men. Onum açık aýdýan ben. Şu adam aýdýan. Bu cenayet bolsa getirdiler kodekslerini, demelerini. Ondan ben yüzde öndüren yerimem yok. Demeden yerimem yok. Şu an mümkünçülüğüm olsa bu ada yakacağım ben. Yönü demedi de. Almırat. Yeme taparağı bärde görýärmi? Olarda nerden gaýrat tapylsyn getirip sen gaşyna günah ýönkär ýaly. Sebäp olon oýny gurnan özleri, ssenariýny ýazan düzen özleri, halka düşman diýip ýylan eden özleri. Bizim tutlaşok ol meselelerine bar bir toparda entegranda halkın bilmeli zatlarken men o şol görýärmiz, ol 2003-nji 4-nji ýyllarda ol Moskowski mehanizm ol Niýazowyň rejimine garşy ol ýa-da Birleşen Milletler Guramasyna ol 54 döwletiň öňüne diňlenşikde men çykyş etipdim şol garalawçy bolup şol ýa-da ýanky ol adyny tap näme Moskowski mehanizm alıp baran Fransuz, şo bilen bile. Deko. Emmanuel Deko, ine sağol. Şo bilen bile çykyş etdik biz o taýda. Senem gelipdiň şonu mihmançylyga Ženeva, biz barka. Ine şonu jogap berip bilmediler ol hökümet bize. Şu biziň aýdan sözlemedi, biziň bildiren günälemedi. Şu hemmejik zaty şol hökümetiň özüniň kevşirläp tapak bilen tiken jenayet işdigin aýdamady. Şol hökümetden yerden ses çykdy, şolardan ses çykmady. Tapara. Häli şu unaçyn. 17 ýyl wagt geçdi şol Ženewada edilen çykyşdan beri. Han hökümetiň jogap, gaýrat gerek. Täp yalan, düýü bilen yalan. Bular diňe adamlar ýakdylar. Dekonu göwürdiler motay. Salmadylar ýurduň içine ol gitmeli. Men aýtdym men gidip biljekler sebäp menim şol halk düşmany atuwa buyurulanyň biri. Onun ol näme ol daşary ýurduň garajdan şuňa ynanylan ol Ýewrosaýy tarapyndan ýörüýte wekil. Onam salmadylar. Halk bir topar zady bilen sapara. Ondan şol hökümet bir zat diýdi diýse, ine bizde hezille peçat basýarlar, ogurlanmış. Şo myş bilen şol adamyn ogry diýerler. Guman imanyn aýryr diýip men näçe gede gaýdýan çykyşlym. Guman gerekler fakt goýmaly adamyň garşysyna. Ine edilen iş, ine bolan zat. Nezem şumal aýdy boty. Menem bilemek bir topar zat 18 ýyl geçdi şondan bäri. Bu beýle bir ganap duran mesele ol haýsy ýerine tutsan gan çykyp dur. Ol bir günä ýok edilen adam.
prosto bir canağını toğurup duran ýaly mesele onu. Şoň üçin men şu gapdalyna duran derden gozgamajak bolup ýeke ýerde beremek men taňşdyrym. Berjegem dälim. Ýöne görýän bol sen aýtmasaň saparagy ol hökümetden ölünçäde ses çykjak, olary geregi şol hakykatdan. Şolun öz teklip eden versiýasy, şolun basan pesady bildiren günäsi halkyň aňyna galmaly. Olary golasyny eden minister bolsun, KGB'ň başlygy bolsun, ýene bolsun, bularym hemmesini başyna alyp ýok etdiler owadan näpetmişler. Indi şaýat ýok, bu Niýazyň açyrçygyň eden işi. Ýogsa men ýöne koýaraýdym, açyrçy Şyh Muradowy 100 ýerde halas edip bilýär. Emma barmada şoňa elini uzatmady. Ine bulan hemmesiniň aňyrsyna duran Ferdan aňyrsyna oýnap oturan adam şo. Men şoň üçin aýtjak bol. Deme Halmurat satmasa da bu da atlar bolmaýardy. Hak görüm. Açık satmadyk bolsa. Öz ağzı bilen satypdyrmy? Ya bir başka kanaldan üstürenlemedikdirmi? O sebäbi uteçka bolany aýaýdym. Sebäbi olar taýinligi gaty öňünden gören. Özüm ana seyredip görsem Türkmeniň naýbaşy adamlarydyr, naýbaşy. Hawa. Olar ýaly kadyr ýetişdirmek üçin 20-30 ýyl gerek adından. Gaty dogry sapara. Gaty dogry. Gaýmagy, ýa Türkmeniň hakyky gaýmagy. Şolon haýsy ýerine tutdany nemet, taparteýit. Biz ýaragly bir zat etjek bolsak, KGB'ň başlygy ýanymyzda bizim. O ýeke KGB'ň başlygy däl, 10-20 tane KGB'ň işgäri ýanymyzda. Parlamentin başlygy O Pagran Dastawyň başlygy. Yara gerek bolsa, neme gerek bolsa, o da atlar hemmesini gurnap biljek adamlar bolar. Şoda. Ýok, bu ýörete gurnalan, şol bizde de şol 94-nji ýylda şol gurnalan saň şu güne düşdükde. Şoň üçin gitdi ana Hoşaly Garaýew ýanyna otaýdy. Muhammed Gulaý Muradow. Ýakdylar adiri. Olam şol oýnalan oýun. Onu men wagty bilen aktyp. Bular Halmurat bunu 3-4 sapar ssenariy etdiler. Köpdi ateşke verdi. Köpdi yankı gerek rezonansy berip bilmedi cemiyete. 3-4 sapar. Ine bu Mehmet ağa adyny aýtdy yankı o Badarban giýowsy vardy. Aymrat. Hawa. O şolary ilk wagt şolary etjek bolýar diýip demetdiler. Seýlem. Hawa. Onun ýöň biri demetdiler. Paýdy men Dadar Toýlyç Töýünow ine senaryolarını seyretdi. Gaty primitivni senaryolar ýa şu Kulçowy adamlar da ýene de şular döwlet perwarody etjek boldy diýip ýa nemeden Moskwadan informasiýa geldi diýerler. Biz Abdukuliýew bilen men doğanım Boraz Paývygelliň ogly o Nadar Toýlyçyň ogly ýene de bir kısanak demeň ogly o şolar ýanky demede Moskwada miýdiň öňündäki ploşet bar. Hawa. Şo taýda durlar. Ondan soň Abdukuliýewlere gidipdirler. O ýanky paýzy sapar bulary finansiýerdi diýe. Olaram gelip şo perwarod etmeli. Edil şoň öň ýanyndan bir hepde, iki hepde öň ýanyna men ýanyma Abdukuliýew, Bazarow,
Zampret bolun Bazarov vardı. Onun melik çare yıktı. Üçüdü geldiler. Ben kabinette oturuyorum. Teklif bilen neft zavoduna demeye yeten oktular. Şoğluğun bir devte vereli. Onun pul dönüşü başlar dağıtıp menden 2 milyar neme kontrakt bağlaştılar da. Melik çare Muhammed Nazarov'un adamı, informatörü. Abdülkulin'im yanına oturuyor elmeden. Gece günü de Abdülkulin yani. Ben onu gördüm ben bir kere. Gece günü son yanındadır. Ne ol son adamı. Onun o beyleki var. O adın tap. O Muhammed ne mi? Muhammed mi? Yok. İştahat verdim diyen. Düşünmedim ben doğru. Yenen biri vardı Abdülkulin yanına. Sol iştahat verdik. Sol Moskva'da. Neme Berdiyev, Kakacan Berdiyev. O Kakacan Berdiyev. Ne şöyle kızı Abdülkulin bir çep kaptanını beylek. Şimdi bunlar men işten ayrılan son Tapar'da çağırdı. Gurun verendim non Tapar. Sonra bana şu kağıdı var közü. Ben gol çeken kağıdımı. Melik çare filan Abdülkulin filan bunu hiç yerde görkezmem. Deyip şeyle uğraştık da. Onun Tapar'da çok kağıdı var közüm bana. Ben golüm bile. Ana. O benim yıllardım, o da yıllardı. Ondan ben düşündürüp aydıp verdim. Tapar dedim, bunu dedim, Bloriyalak Tuğman'ı dedim, ben gününe dedim, yetteki bir yere geçiriyen dedim. Öyle duruşuna da risk dedim. O siz dedim, yankı şekerinizin birden geliyenli, yağınızın, meskenizin birden geliyenli, bana eden de oğa dedim. O bir yerlerden geliyor, özü gelen oğa dedim. Ne Floriyalak demeden geliyor dedim. Onu etmeyenim oluyor, yani o da atlara biri etmeli. Şeyleri hak düşündürdüm. Dedim, yıllardı, başka demeden demesi yok. Yemede Tapara, sen aydı otunda sol tanlığında sol arşivi var ki ben bir böyle oldu. Yani kalımsa esasının yurda varımızda açıp halkı gönü hödürlemeli, koy halk bilsin. Var pa sol 24-nji ýylyň märi näme edilipdir şu halkyň garşysynda, nähil edilipdir, kimler ýok edilipdir, kimler şutada ýok ediler, kim şoluň şugulçysy, kim bolan ýerine ýetirjisi. Goý halk bilsin, bir gezekde arasalanmasak bir jemgyýeti boljak gal, ýöne bir üstüne baslyp gidip oturan. Ýene de 4 ýyldan 100 ýyl bolýar bu halkymyzyň görüp oturan görgüsini tutga atlyp basmaçyda sen kulak baýda näme ol bir watan döňüge de terrorist binahil beýle bolýar. Bu döwlet halk barada bir adip agdyny açsa ine bir terrorist. Binahil beýle bolýar. Olaram ine akçoğuş perişte asmanla neydi? Görüp otursa onun edip oturun cinayeti. Halbrat, ne bir gen burada atmadı. Ben onu ayt sonuna gurrunma cemler sapar bay bu bir saat 10 minut gurla otur. Dinleyici görürsülemeden şu Türkiye dönemedenlerine de resmi Suud'un yani hemen hiçbir dokumenti ne ön verdiler ne son verdiler. Şu halk düşmanlığı yerine de yankı 25 yıl kesilli öyle böyle diyeler olur. Bu moment füyüt edilen resmi kağıdını hiç göremem. Ben terörist o zaman halk düşmanı o zaman şertli, kağıtsız, dokumentsiz. Onun için gen vakta devlet resmi nemesi bir adama günah bildirýän bolsaň o süýdüň gatygyň lesbiyan ýene görüň kağıtları dokumentler bolmaly. Olýanna saparagy ştaýda gotaraly görürüň ýaşaly. Soň dowam etdirek gerek bolsa. Görüjülemede dinleýijilerimize de Taňry ýalkasyna aýdýas giýjäňiz rahat adamda saglykdy görşeriň öýüňize saglyk. Sapara Taňry ýalkasyn şu beren görürmüş. Adamlar bilsin. Kimin sorawy bolsa ne
çıksın, ben telefonum dağıdım, hemme dağıt yazılgıdır nemelerde, o dersin. Bolar ya, Türkmen Aydarson. Resmi tarafından doğru var oldu, hiç demesi yok. Resmi taraftan biri karşıma çıkıp bilen oldular, ne ben bunu hiç demesi, ben and içip avu yarap ne öňlerine hiç yalan sözlemen istedik sorularına cevap verecekler. Öňüm çok diýen, şu adam diýen şonu. Tanrı alkasın. Tanrı alkasın. Şu diýen sözleriniz üçin, şuňky beren görüňleriniz üçin mene bir topar bilmeýän zatlamy bildim. Öyle yüreğinize giňlik bersin Allah'tan. Sağlıkta görüşelim. Tapara, sağ oturun. Giýjaňyz rahat.